diýsen erbetdi. Emmesi gıybat keş, bugünjüň yalançy. Dogrusyny diýsem, o odan güç gaýçygymy begin ýanym. Bä. Şey diýsene. Biziň owaňy ila atam şeýle. Beýle bolsa, men başga oglary da aýlanyp çykaýyn. Şey dinim şey. Assalamu aleykum ağam. Wa aleykümselam enem. Aman sağlıkmy? Hudaýa şükür. Gelen döwlet diýipdirler. Alaň duýdary oturuň. Ağam, siziň owaňyzyň adamlarynyň adamkärçiligi nähili? Siziň öz owaňyň adamlarynyň adamkärçiligi nähili? Diýsen gowy. Emmeti birek kömek etmegi halaýan. Dähme söýür adamlar. Agdy bir. Eger işim sebäp bolmadyk bolsa, men o ýerden göçüp gaýtmazmyn. Biziň owaň adamlarym şeýlenin. Onu men şu ýere göçüp gelän. Gelaýyn, gelaý. Oho! Yer näme üçin men anladyň? Men sana näme ýamanlyk etdim? Maňa owaň adamlary girmet. Oňa da gowy diýen. Enem. Tutuş owaň adamlarynyň adamkärçiligi teň özüňe görädir. Sen başda urugdakilere nähil göz bilen garasaň, olaram sana şeýle bolup görünür. Ýörnem, men seni owaň bilen tanış edeýin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow.